Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň habar bermegine görä 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ýurtda aýlyk zähmet haklary, pensiýalar we döwlet kömek pullary 10% ýokarlandy. Azatlyk Radiosynyň habarçylary munuň bilen bahalaryň hem gymmatlaýandygyny habar berýärler. Adamlaryň aýlyklarynyň 10% galmagynyň hiç ýyly peýdasy ýok. Sebäbi gara bazarda dollaryň nyrhy 19 manat. Şonuň üçin haritlaryň bahalary gaty ýokary, ondan daşary aýlyklaryň 10% köpelmegi bilen haritlar hem şoňa görä galdyrylýar diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy 3-nji ýanwarda ýurt içinden habar berdi. Ähli haritlar dollaryň gara bazardaky kursuny görä satylýar. Gara bazarda 1 dollar 19 manat 20 tengeden satylýar diýip ikinji habarçy maglumat berdi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gol çeken fermany laýyklykda 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ýurtda iň pes pensiýa 338 manat, döwlet kömek pullarynyň iň pes möşberi 322 manat hemde ýurtda iň pes aýlyk haky 870 manat möşberine kesgitlenildi. Şeýle-de talip haklary döwlet edara kärhanalaryny işleýän raýatlaryň zähmet haklary, döwlet kömek pullary we pensiýalar öňküsünden 10% möşberine ýokarlandyryldy. Adamlar aýlyklaryň 10% göterilmegini ýöne bir maskaraçylyk adlandyrýarlar diýip Azatlygyň beýleki bir habarçy aýdýar. Aýlyklary galdyrman dollaryň nyrhyny peseldilseler ýaşaýyş şertleri ýeňilleşerdi diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanda 3 ýyldan gowrak wagt bäri valyutanyň gara bazary hereket edýär. Ýurduň merkezi banky 1 dollaryň manada bolan gatnaşygyny 3,5 manat möşberine saklap gelýär. Valyutanyň gara bazaryny onuň bahasy resmi kursdan 5-6 esse ýokarydyr. Aýlyklary götürmegiň deregine ýemi tönümleriniň bahalarynyň gymmatlamagy togutulsa has gowy bolardy diýip ýene bir ýaşaýjy anonim şertlerde Azatlygyň habarçysyny içine döktü. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizis şol sanyny giň ýaýran işçilik yerli ýylatyň durmuş şertlerini agram salýar. İşsiz adamlar gatykän olar zordan günlerini görýärler. Şäher ýerlerine dilegçi adamlar çağalar köpeldi. Hiç ýyly işlemeýän adamlar üçin aýlyklaryň köpelmegi, haritlaryň galmagy olaryň günleriniň öňküsünden hem pese gaçmagyny aňladýar diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy ýagdaýlary suratlandyrdy. Ýurtda ýaşaýyş durmuş şertleriniň agyrlaşmagy köp sanly raýaty eklenç göldegine ýurdun daşyna çykmaga mejbur edýär. Daşary döwletlerde işleýän lewaplylar Türkmenistanyň aýlyk alýan ýa-da pensioner hossarlaryny eklemek üçin gidip işleýärler. İşçiler hakda özüňiz pikir edip görüberiň diýip lewaply bir ýaşaýjy yerli ýylatyň gün güzaran ýagdaýy barada Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi.